Yurdumuzun parlamentinin yol başçysy Hanym Çin Wagbonany Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gazanynyň Türkmenistan boýunça direktor wezipesine bellenmegi bilen gutlap oňa bu urda alparja işlerine üstünlükler arzu etdi. Mihman mähirli kabul edilen we Türkmen toprağına bildirilen mihmantöýerlik üçin hoşallyk bildirip, garasy Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň ýakyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3-nji gedek ikrar edilendigi bilen tüýsürekden gutlady. Meclisin deputatlarynyň we hünärmenleriniň ilat gazanynyň yurdumyzyň degişli ministerlikleri bilen bilelikde gurayan okuw, iş maslahatlaryna gatnaşýanlyklaryna, Türkmenistanda ilat gazanyny bilen bilelikde enäniň we çağanyň saglygyny goramak, maşgalany we ýaşary gollamak, genler deňligini gazanmak babatda toplumlaryň işleriň ýygyderli durmuşa geçirilýändigine ün şekilli. Türkmenistanda kabul edilen döwlet maksatnamalary esasynda durmuşa geçirilýän işleriň yurdumyzyň ykdysady ösüşiniň ýygyderli ýokarlanmagyna hemde ilatymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň hasam gowlanmagyna oňyn täsir edýändigi barada mihmana gurrun berildi. Duşuň ahyrynda geljekde Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gazanysy bilen hyzmatdaşlygyň netijeli dowam etdirilejekdigine we bu işleri ilat gazanynyň Türkmenistan boýunça direktorynyň münasip goşun goşakdygyna ynam bildirildi.